السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat ve ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz, duayı hayırlarınız, lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gönülmek, yüzü aklık versin inşallah. Pek Allah Teala yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, ağzı birlik, İman abroy mescit medreselerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. İnşallah Allah Teala'nın köklemeği bile bir gecede tarihte bir mühim bir gurrun Resulullah'ın mübarek yaşayışından ve sahabalarını daş yurda iyi verişinden ve içine esasen almalı derslerimi camiamıza, yaşlı yaş küçüğümüz, ahun karaçığımız, hemmemize bir esasi bir dersler var. Huday kokladuğundan ihlas ile kulak asayılın, ihlas ile ders alayılın, aydiyan ve eşdiyan Huday için olup da hiç araz maksat bulmani minber diyerleri karaz maksat dökülyen yer değil. Minber diyerler nasihat cay. İslamiyet ve Allah Teala'nın rızayeti ve Allah Teala'nın muhabbeti ve Allah Teala'nın pek dini yayramalı ve yayramağa sebep olmalıdır. Minber diyerleri omunu atışıp, omunu vuruşup, omunu sövüşüp, havartı oğruyun ya doğursa, şol firqani, şol guruhi, şol adamı vurulmalıdır değil. Minber diyerleri ad-dinu en-nasiha, ad-dinu en-nasiha, ad-dinu en-nasiha. Resulullah cana ettir. Din nihanın Müslüman doğanına kavluk irade etmelidir. Minber nasihat cay. Keplep duranı da şeyle, eştip duranı da şeyle. İnşallah içinden bir esasen bir almalı derslerimiz bilen pek Allah Teala köklüdüğünün hizmetine de yetirir inşallah. Peygamberimiz 60. yaşında bolon vakıa. Haytı vakıa Mekke-i Mükerreme feth bolmağa. İnşallah inniki hefte Mekke-i Mükerreme feth bolacak gurrunu hizmetine de yetirir. Peygamberimiz 60. yaşında Mekke-i Mükerreme feth bolun yılı Mekke-i Mükerreme feth bolmağa Peygamberimiz ve İslam'ın eline düşmeke bolun vakıa. قال عمرو بن العاص رضي الله عنه بعث إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال خذ عليك ثيابك وسلاحك ثم أتني. Peygamberimiz
sahabalarının yarının birini Amr ibn al-As diyen 45 yaşın döwründe sahabasının üstüne iyi veripdir. Barşol Amr ibn al-As'ı men yanıma getir deyiptir. Geçen hafta mufassal açık geçti. Amr ibn al-As Müslüman bolanda näçe wagt boldy? 4 ay. 4 ay. 4 ay. 4 ay mundan ozal Müslüman bolan Amr ibn al-As'ı men yanıma getir deyipdir Peygamberimiz. Barda şoňa aýyp, egin maşyn eşigin kämil geysin, yaraq şaýyn kämil alsyn, men ýanyma da gelsin diýipdir. Fa ataytuhu wa huwa sallallahu alayhi wa sallam yatawadda. Fasa'ada fiyya an-nazar thumma taqta. Oham Hazreti Amr ibn al-As men Peygamberimiz çağırdy, egin maşym kämil geyip, yaraq kılıcımı hemmet bir cin zatlarını savaş meydanında almalı zatlar alıp Peygamberin mübarek huzuruna geldim. Görsem Peygamberimiz dehret kılıp duranmış diye. Yüzünü yup duranlar, mübarek ayağını yup duranlar her yağdaydı orada. Oham dehret kılıp duqa meni gözleyip durup mübarek kellesini etek salıp aytti. Uridu an ab'asaka ala ceyşin feyusellimakallahu azze ve celle ve yagnimaka. Ey Amr ibn al-As, seni bir ulukon koşunun üstüne iyi verecek bolyan seni emir farmanda edip. Seni emir farmanda edip ulukon koşunun üstüne iyi verecek bolyan niptir. Müslümanlar süýräp öwünden gitmeli, 5 wagt namazlaryny imam bolmaly, näme soraglary bolsa jogap bermeli, ýerde düşmeli, gonmaly, iýmeli, içmeli, yatmaly, turmaly, hemme zat sen oýnaňa diýipdir. Aham, ey Amr ibn al-As diptir. Müslüman bolanna 4 ay boldy. İnşallah sen gidersin, basarsyňyz da kafirleri, we sen eliňe kän mal geler. Resulullah şu mal agzapdyr. Kän taňa olja mal geler dipdir. Qultu ya Resulullah ma aslamtu min ajli al-mali. Ya Resulullah ne maňa mal agzaýan diýipdir. Men mallyň şeýle musulman bolmadym ki diýipdir. Walakinni aslamtu ragbatan fil islam wa an akuna ma'a rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Men ilmi pul şer malym köpüler diýip musulman bolmak ki men islamiýata girdim we sen menen bolaryn, sen sahabaň, sen ýaryň bolaryn diýip men musulman boldum diýipdir. Peygamberimiz bir kep aydypdyr, altynyň suwy ile gyzyl altynyň suwy bilen ýazyp goýmady. Peygamberimiz näme diýipdir? Ya Amr, ni'mal malus salih lil mar'is salih. Ey Amr diýipdir, halaljak mal bolsa, kän pul bolsa, arasdaja adamyň eline düşse, gawdatdyr diýipdir. Mana waha bu gurrunlerde. İki kelime kep dur şuna manaha şehefte men gurruna aysam inni kefte daysam aňar kefte daysam aviyeler men bewarada gurruna aysam ýöne muhtaserce Hudaý üçin 5 dagyga inşallah ondan käne geçirmäni şu barada size bir ýadigarlyk manasyny aýtyp bereýin. Ey Amr, arasdaja mal bolsa, arasdaja adamyň eline bolsa gawdatdyr diýipdir. Arasdaja mal diýen näme? Arasdaja mal diýen halal mal. Ayallygynyň haky däl, erkek doganyň haky däl, musulman doganyň haky däl. Toppa dogurja mal. Şeriat ijaze berýän ýolundan ele gelen mal. Allah Taalaň ýol beren ýerinden. Halal ýolundan eline gelse, bilah dogry mal diýedi. Hop, dogry mal awdatdyr. Kimiň eline bolsa, dogry adamyň eline bolsa. Hemme kişi aýtdy, men dogry adam diýe. Men gowa adam diýe, men nämen ma diýe. Dogry adam, gowa adam mojak bolsa 3 alamaty bolmaly. Mal eline düşenden soňra dogrydygynyň alamatyny her kimin özüne görsün. Peygamberimiz näme diýdi? Gowa mal bolsa, gowa adamyň eline düşse gowdatdyr diýdi. Hemme kişi aýtdy, men gowa diýdi. Hele erkek aýtdy, men gowa adam diýdi. Gowa boljak bolsa şoň awwelkisi
halalcak maliyeli eline şonu israf etmer hiç vakta. İyi biçkisinde dökan saçan etmez. Cay salanna israf etmez. Ne kadar cay salanna israf kan moliye. Müslüman doğullu. Ne kadar cayda kan israf oluyor. İsraf näme? İsraf haram zat. Allah'ın söymeyen zat. Hudaýyň ijazet bermeýän zat. Kur'an-ı Kerim'de var. İnnehu la yuhibbul musrifin. Men Hudaý israf etýänleri halamaýanlyktır. Şiftisi goýulmaga ne kadar wagtlar üstüne geçirilip, fikirler dökülüp, ne kadar israflar oluyor. Bir tovarzady gaýymlyk üçinmişdi. Bir tovarzady arastalyk behtaşdan çürinmişdi. Hemmäňiz bilýänsiňiz. Bizden 10 weter ýetikdirsiňiz. Aslyndan, gapdalyndan, içinden täs sakfyna barýança, o sakfynyň üstüne barýança ne kadar bija milyonlar harç bolýar. Şo harç etmek dogrulygyň alamaty dädi. Hak kep, iman kep, din kep hyzmatyňyza ýetirip otyr. Kıyamatda da soragy ba, ha bolýa jaýa harç edip bolsaň geçilibe diýilmi ýa rahim? Näme harç etdiň? Ýerden gazandyň, şu iki zat soralýar adamdan. Bu gurrun kan heleylen, kan erki adamlaň gulugyna diýilip bermer, iýilse gulak asyp da bermer. Emma bir gün iýilmeli bolýar bu gurrun. Din gurruny dawy. Ve ahonyň geýimsellän sakkalyň gurruny da rahim. Ve Allah'ın gurruny, Kur'an-ı Kerim'in gurruny. Allah'ın hukmy baýat ýürümeli zatlardan. Hudaýyň aýdany baýat bolmaly zatlardan. O gurruny men kan girmäýin. Ya öýüň içinde mobullon perdeden ýaşawyň indeş oňjy gurruny hemmämiz bilýär, israf akan bolýar jaýlarda. Boynumdan aýyrlar ýaly, kıyamet mesuliyetim bolmar ýaly, öýümizde israf etmäýin. Öýüň bereketini aýyrar. Awadallajak ýanakdyr, öýüň nuruny aýyrar. Öýüň lezzetini aýyrar, öýüň süýjülüni aýyrar. Wah ýürek ýakýan ýerişdaý. Ine gelin bolmadyk gyýdylar, şo direk öýleri terbiýet bolupdyr. Gül ýaly äriwa güne azap beripdi. Men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek. Men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek. Näjir arasy adamsa ba, o gözüne görnen akda. Enatda bir terbiýet bereýliňde gyýdymda. Kaş bu gurruny şolaň enatasyna da barsaýdy da. Ahonyň kefi diýip kulak asanak, wagt din kef ahim. Dünýä ahir abatlyk kef ahim. Jowanjak oglan wagt men mawsudan çykmaly bolýan. Gözünden ýaş akdyryp ýoğumda ağlatdy. Ha palanca näme agly? Bizden ne ýaşy kiçi jowan olup. Ahunjan men helim giýjüni eziýet berýär desem pulun ýok, sen öýüň bijirekmi? Kargeri ýetgen, zähmet çekýän, elim gözü diýip kökelýär. Aga gözünden ýaş akdyryp Hudaý wallahi aglaýar. Elim eziýet berýär. Sen öýüň bijirek, sen günüň bijirek, men näme deýin diýip aglap oty. Bir musulmançylyk nirek barmaly? Bir heýsiýet etçeli barmaly? Kim ýüregiň ýakmaly zatlara? Kim narahat bolmaly zatlara? Hen Allah diýen adamlar ýerde. Hen eşhedü enne Muhammed Resulullah diýen adamlar ýerde. Hen Allahumme salli ala Muhammedler ýerde. İmanly dogully. Kim menen gurrun etmeli şu zatlary? Kimin ýanyna aýtmaly şu gurrunlary? Bu yeni 10 ýyldan näme bolmaly şu gurrunlar? Yeni 20 ýyldan näme bolmaly? Kafir dünýäne owdylýandyr, musulman näme hatda barypdyr. Gelin bolany bir ay bolana uly gurruny şoda. Bir gyýdymyza, oglumyza terbiýet bermeli bolars ki nämäni an emaret kardani guru lahat ney besen gasto beçubu ney lobat. Kabirde va janydim, jan olum kabirde birime tikildiýliň diýmeli. Kabra odallamak senk bilenmi ýok, haly bilenmi ýok, perde bilenmi ýok, mobil bilenmi ýok, açyr bilenmi ýok, ameli salih bilen. Allah'ın rezaýaty bilen. An emaret kardani guru lahat ney besen gasto beçubu ney lobat. Ey musulman, kime girmeli şu gurrunly? Kime ötmeli şu gurrunly? Kime eser etmeli şu gurrunly? Resulullah jan aýdypdyr, bir tofaryň ýanyna bir tofar adamla şu gurrunly eşitse, bu gurrunly galan gurrunly, kadimi gurrunly diýip asen içine girjekler şu gurrunly. Näme kadimi gurrun? Kabra girin şun bir aýrylan bolsa 1000 ýyl munnadal, 5000 ýyl munnadal aýrylan hemmekşin kabry deppe desem. Näme zaman tarhatdy? Hadişanyň kabristanyny bardan görüm. Eýtan ýanyna kabristany görüm, ya başga kabristanlar görüm, hiç zaman fark etipdirmi?
Türkmen iliň içinde gobyrçylyklar görüň fark etipdirmi zaman bilen. Özümizi ağlap Allah'dan daşaltmaýlyňda. Haçana rengi oňa muňa güýmenip asen şoň üstüne 10 ýyl 5 ýyl ýakan şaýat ölünçäde ömrüni geçirýär. Beterde narahat etýän ýeriştaý ogul gyýdyny şoňa terbiýet berýär. Oňam gyýdy mydam zindegisinden narahatda. Mydam zanatda men jaýym bijirek, men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek, aýarlygynyň öýü bijirek, nämen öýü bijirek şeýtirip gelip berdi. İsraf etmeliler. Bes mal eline düştü. Doğru adam boljak bolsa bihut harc etmeliler. Gerek yerine harc etmeli. Hele eza berse verdin. Men başarmayan nimel bizire yere harc etmeli. Ya adam sayt yamazı hele aytmaly. Men başarmayan nimel. Men Hudaýyň ijazet bermeýän ýerine israf etjek däl. Gerek ýer bolsa göz üstüne diýmeli. Behdaş, arastalyk, bir näçe meriççilik öwne geçýän bolsa, ya suw geçýär çyk ya o gurrunly juda mesele. Gurrun ýöne bija harçda. İkilenci şerti doğru boljak bolsa hakyna ýetirmeli, masrafyna ýetirmeli, dine hyzmat etmeli, garyba berip durmaly, zekatyny çykartyp durmaly, mektep tabistany bolsun, her ýer bolsun, Allahyň rezaýaty boljak ýere harc etip durmaly. Bir de ikilenci doğruluğun alamaty. Üçülenci doğruluğun alamaty harama harc etmeliler. Öňkü israfyň gurruna jaýy halal zat, ýöne bija harc etdiýär. Üçülenci gurrun harama harc etdiýär. Hudaý üçin onu da aýtyp galyly, o toýlaryny tutýan ya inni tutjak, bu kepler kulak asmar. Onu da bolsa sen eşitip duň, diýjäň ýaryna kulak asyp duň amal etjek bolup, nagat toýak kan haram harç bolýar. Men talarda tutjak, men talan tüýsli tutjak diýip, nagat milyonlar harç bolýar. Nagat israf bolýar. Ey musulman edme. Ökünersiň. İkiliň ýüzüňe ağlarsyň daha, gözüň ýaşy tökünip kan ağlamaly kıyamatda. Adam barmağını dişlep üzecek diyor. Qifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun. Kıyamatta cehenneme gaşyn oğralarına Hudaý aýtjak saklaň diýjek. Hop saklajaklar adamları. O taada boýdaşyň elinden tutýardyňyz günäden çyrim. Bu taada näme cehennemden alqalaňak. Sonra şolardan niwe aýtjak Hudaý Taala. Qur'anna haşy. Sure was-Saffat 23-nji para evvelin sefesinde var. 5 daqiqa aýtjak diýdim 10 daqiqa bolup barýar. Bu taada 10 000 gözüne gidip, 10 000 kefine gidip halan jyra harc etýär haramdan çyrim. Ne kadar gelirler ve ağlaya nämäge men talarda tutup bilmedim, haram toy tutup bilmedim, falan toy tutup bilmedim diýip. Sen begen adamyň ijazet bermediğine, sen begen şoň pulun tapmadygyňa. Hay oturup ayet şeňal ağlap dur gelin. Men şo jere boýdaşym kyal toy tutup bilemek diýip. Ey bir musulmançylyk ne hatta gaşyn bar ýa? Bir iman näme hatta gaşyn bar ýa? Ýere gaşyn sürülip bar ýa. Aslında musibet şönyalı gelin boljak ağlap durda. Men toyum näme diýip palancıra tutulmaly. Palancıra diýäni hakykat Hudaýyň qahary lanety düşük ýerha. Haram toy tutup bilemek diýip ağlap men şo jere tutjak. Ýygynden tawba edernip de dini masgarat diýär. Hazreti Ebu Hanife mezhep başymyz, ey musulmanlar, teberrükan agdaýynda ýoksa bu gurrun faqat gurrun bolup galjak. Bu zatlaň amaly aýrylypdyr inni. Hudaý biziň dadymyza ýetişsin. Hudaý bizi imandan bir aýyrmasyn jahan Hudaý. Hazreti Ebu Hanife oglaň uşagyny öýüne näme harc etýän bolsa her gün edil şojurek sadaka berýärmişdi. Meselen güne öýüne 50 000 çön harc etýän bolsa 50 000 çön sadaka berýärmişdi. Pulu kan adammışdy gowy az harc etse az berýär. Güne öýüne 1000 çön harc etse 1000 çön sadaka. Hele oglaň uşak öz öýüne näçe harc etýän bolsa edil şojurek sadaka da berýärmişdi. Edil şojure müňden bir zekatyň bir çykar. O gurrunly galygly. O gurrunlaran agdap bermeli fa teberrükan agdamaly. Oglan şonu näçe harc etse şojure sadaka berýärmişdik. O ona etjek bolup andiştek, qasamştek de başarmar. Qasamyz döwler. Agallam bir miqdar dini çykarmaly, agallam haramy harc etmäýdi. Men başarmaýanny. Men harama harc etip bilmeýänni. Men kıyamet mesuliyetim madi. Ey erkek, ey dost, ey boydoş, ey ayal, yüzüne galjak dälli. Mert bol imanynda. Sonra kıyamatta sen menden mollun, men senden mollu diýip Kur'andan näçe ýerde we maňa näme özüň etdiň diýjekler. Hayp ýeke aýsam, inniki heftelerde aýsam az boljak geçip gideýin üstünden. 3 tane alamaty bar, dogry mal, dogry adam.
israf etmer, harama harc etmer, gerek yerine de harc etip durur. Şol adam Peygamberimiz aýdypdyr. Dogry adam dogry mal eline düşse gönüllü diýipdir. Hudaý bizi gönüllülerden etsin. Geleyliň Resulullah janyň ah mübarek awadan ýaşaýyşyna we ah musulmanlar belkim ders alsylar. Ey Amr, 300 sahaba bilen Şamyň döwregine gitmelidir. 600-700 kilometr geçirmeli. Amr da bolýa diýipdir. Ograpdyr. Näçe sahaba bilen? 300. وَلَمَّا وَصَلَ إِلَى مَكَانٍ بَلَغَهُ أَنَّ لَهُمْ جُمُوعًا كَثِيرًا. Bir ýaňa barpdyr, mahul golaýlapdyr. Amr şol ertişiň başı farmandasy eşitipdir, kafirlaryň üýşmeligi kowmy beterken 300 neferiň elinden zat geljek däl. Peygamberimize habar beripdir. Biz ewe gitmesek gowy diýipdir. Sen bize kömek ber diýipdir. Kulak asyn. Peygamberimize habar gelipdir. Biz az bolýas, kömek ber diýip. Peygamberimiz de bolýa diýipdir. 200 sahabasyny hemme tekmiller, bulara da Ebu Ubeyde diýen sahabany baş etip beripdir. Baş näçe boldy? Baş 2 boldy. Musulmançylygyna ýüregi ýan musulman. Kulak as. Amr ibn al-As beýle 300 sahabaň başı. Bir 200 nefere de Peygamberimiz musulman bolan, 20 neferiň içinde musulman bolan, 48 ýaşyň döwreginde cennet bilen buşlanan sahaba, şu ummatyň iň amanatly öwde bolan sahabasy Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh sen baş bolýar diýipdir. Ograp bar ýaka Peygamberimiz dur diýipdir. İza qadimta ala sahibika fatatawa wa la takhtalifa. Ey Ebu Ubeyde, seni 200 neferiň baş etip berdim diýipdir. Beýle de 300 neferiň başı var diýipdir. Amr ibn As, 2 baş bolluňuz diýipdir. Baraňyzda dawa ihtilaf bolamasyn, 2 guruh, 2 fırqa bolamaň, oňşuň diýipdir. Oňşuň diýipdir. 2 guruh bolamaň, 2 fırqa bolamaň, oňşuň diýipdir. Tatatawa wa la takhtalifa. Näme diýip? Näme diýip oňşuň? Görnüpdi da. Bir don, bir geyim, bir köýnek tikjek bolsaň nagat zähmet gerek. Bir zady bejerjek bolsaň, geýer ýalatjak bolsaň zähmet gerekkä? Gerek. Bir kun üstünde kelläňe agartmaly, gözüňe agartmaly. Emma şu dony dargatmak aňsatjak da bir gaýçy bilen aňyňdan mährinden geçämaly. Dargatmak, çaşyrmak, pytratmak, dağıymak aňsatjak. Ey Ebu Ubeyde, ağzı birce bolun, çaşmaň, dağıymaň, pytramaň diýipdir Peygamberimiz. Dağıymak beter aňsat da. Birje kep bilen dargatyp bolýar millet. Agdalet göwerip bolýar. Bir maşin mejerjek bolsaň nagat zähmet gerek? Bir palty bilen 2 zerbe bilen dargatyp bolýar. Nagat dargatmak aňsat? Bir sagadyň içinde kollen dargatyp pytratyp bolýar. Nagat dargatmak aňsat, bejermek kyn. Bir jaý fikretden görüň, içine girýänçäň käde 10 ýyl zähmet çekýärler. 2 güniň içinde dargatyp bolýar bir jaý. Nagat dargatmak aňsat? Nagat bejermek kyn zat? Bu görünüp duran zat ki, bir toy görüň, mal kepleşip, akt edilip, hol toy geçýänçe nagadar zähmetler bolýar. Nagat harçlar bolýar. Emma şolaň hemmen hiç etmek bir kep bilen tamam bolýar. Nagat dargatmak aňsat? Nagat pytratmak aňsat? Nagat dağıymak aňsat? Nagat çaşmak aňsat? Emma bejermek kyn zat. Şu bir hakikat zatda. Agdy birlik kyn zat. Bir kep bilen agdalylyk etip bolýar. Bir kep bilen ýürek-ýürekden tamam dargatışdyryp bolýar. Ey Ebu Ubeyde, baranda agdy bir bolýardyr. Dağınyklyga salmaň diýipdir. Çaşyrmak aňsat da göreýli näme görüňler bolýar. 200 sahaba bilen baryp ýetipdir. Ey Safyjan, ey Ahunjan, ey Mollajan, ey musulman, ey azançy, ey mescide gatnaýan, ey ey lenana, ey ogul gyýr, eşit gowjetdi.
Ey keplep duran, öz yüreğine yaz bu urjunları. Özüme aydiyen. 200 nefer olup barıp yetiptir. Neçe nefer olla? 500 nefer. Neçe farmanda? 2 farmanda. Inni ağzalılık etcek bolsaň yerken, bahanekan. Ve hana vaktus salati. Arada Abu Ubeyde en ye'ummen nasa. Namaz vakti olupdur. Hazreti Abu Ubeyde barıp Mekke'de Peygamberimiz evvelin musulmançılığa çağırında musulman bolan adam. Näçe ýyl? 20 ýyl mundan musulman bolan. Amr ibn As birje 4 ay boldy. Hop Abu Ubeyde imam boljak bolupdyr. Amr ibn As dur dipdir, men imam bolmaly dipdir. O kulak asyn. Näme dip? Takappurlukdan aýtmandyr. Rasulullah meni intihab etdi dipdir. Rasulullah meni emir etip goýberdi dipdir. İnnema qadimta aleyye medadan. وَلَيْسَ لَكَ أَنْ تَأُمُّنِي وَأَنَا الْأَمِيرُ. Resulullah meni baş etip ýerdi dipdir. Men mesuliyetim ma meni imam bolmaly dipdir. Seni Resulullah kömekçi etip ýerdi dipdir. Hazreti Abu Ubeyde näme dipdir? لِتَطْمَئِنَّ يَا أَمْرُ وَاللّٰهِ إِنْ عَصَيْتَنِي لَأُطِيعَنَّكَ. Göz üstüne dipdir. Ey Amr dipdir. Geç imam bol dipdir. Sen himen diyenim etme dipdir. Men sen nökerin dipdir. Hizmetkaryň men sen dipdir. Sen men başym dipdir. Men ugrajak bolamda Resulullah maňa tapşyrdy. Şonu hemmemde tapşyrtdyr ki Resulullah jan. Ugrajak bolamda tapşyrdy. Baraňda mehabbetli agdy bir olam çaşamaň diýip aýtdy dipdir. Bimärekan çaşyrmar men dipdir. Geçe bolmam bol dipdir. Berekallah Hazreti Abu Ubeyde. Hey oglan näme diýäň sen? Men 20 ýyl mundan azal musulman boldum. Diýmändir, agdy bagly. Edebini gör bil adamlaň. Pesperçiligini gör bil adamlaň. Hasutdälligini gör bil adamlaň. Pesperligini gör bil adamlaň. Ondan kim olaň ellerinin din ýaýrapdyr, nur ýaýrapdyr, iman ýaýrapdyr, İslamiyet ýaýrapdyr. Allah'ın nuru şolaň sünnen ýaýrapdyr. Allah'ın nuru şolaň sünnen ýaýrapdyr. Mana wa bu gurrunlerde. Mescide gatmay halla. Bir mescid bam ikisi oňşyan bolsun cemaati. Ya imam ya azançy ya gelýärler. Ya oçuk ya o gurrunat ya o salam berýär ya o salam aleyke. Birje mescid bam ham salim bolsun. Ýokdur. Ya erheleyin içinde. Zenana ya men iki açıklap bermeliler ki bunu. Görünüpdi ki. Bolýa sen aýdyň dogry. Sen başahym sen aýdyň bolýa. Halalcak zat bolandan soňra, dogurja gurrun bolandan soňra, ol kiçelmeýär ki adam oň menen tä gelýänçäle Amr imam bolupdyr. Abu Ubeyde şu jamiň içinde Abu Bakr Siddiq dagdy barmyşdyk. Ýerine durup üýýänmişdikler. Gurrun sözi üýýänmişdikler. Resulullah seni tä gelýänçäk, öwrülýänçäk seni baş etdi, göz üstüne diýänmişdik. Şu jamiň içinde Abu Bakr Siddiq da barmyşdyk. Yoksa Abu Ubeyde diýen adamlary maňray diýişler döwükmişdik. Odal bilýänsiňiz. Näme diýip döwüli? Ol Uhud urşunna Resulullah'ın mübarek ýaňagyna demir çimenni bar diýişleri bilen gofaran adam Abu Ubeyde. Iki diýişi ýokmuşdy. Şonna Resulullah'ın mübarek ýaňagyndan demirler çykaranda diýişleri gaçypdyr. Şol adam "Yo sen geçäge ey Amr" diýipdir. Men ýyzy duraryn diýipdir. لكل أمة أمين وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح Peygamberim de aytdyr. Her ummatın bir gowa adamsy bardyr. Men ummatymyň da gowa önamly adamsy Abu Ubeydedir diýipdir. Onda da öwe geçmändir Peygamberimiz maňa şey diýipdir. Geçäge sen diýipdir. Maksat cemaat bol musulmançylyk ýürüýmellämi diýipdir. Maksat iman ýürüýmellämi diýipdir. Maksat Hudaýyň gadyçylygy diýem diýipdir. Cemaat bilen namaz okulsa bolýar geçewe diýipdir. Nagat çaşırmak aňsat, emma onu bejermek nagat kıyın, yankı misallı da. Nagat hanabadan dargatmak aňsat, bir kep bilen dargıya, nagat gaýym durmak kıyın, emma nagat bereketi var, nagat bu gurrun süýjüligi var, nagat lezzeti var bu gurrunlaň, nagat dersleri var bu gurrunlaň. Onu da nämeden çürüýüm? Zol ihtilaf, zol agzalylyk, İçeriden tut ta mescide var ýança. Takappurluk bardy. Yo men aýdanym bolmaly. Ya bahilçilik ba, tarafy ýykmalan. Erheli bolsun, garaçysy bolsun, sofsy bolsun, mollasy bolsun, ahmuny bolsun, dünýäň alyp barşy şeýle bolupdyr. Baýat men aýdanym bolmaly. Baýat näme bolmaly?
Men aydanım değil, Allah'ın aydanı olmalı. Resulullah'ın aydanı olmalı. Hemmeti şoň üstünde de. Ya meselen mahbaran maşynda oturupdyr, eşitipdir geň zatları. Ha, muny bildim men. O ham şonu eşitdiye, din gaýgysynda değil ha, musulmançylyk ýüregi ýansyn, musulmançylyk näzir bol. Şonu gaplap çyk tükänne ya mesjitde ya ahunyň ýanyna, şüzüre gurrunma falan aýada, falan hadisde näme, owadan kipleye, nämeden çyrip bir agdalylyk, bir zat bilýän nidirjek bolup özü. Özü 5 wagtyny okuyanaka. Par namazyny okuyanak özü. Bir wagt bir adam milli bir kağıdı verdi. İçinde Fahri Razi Bey dedi, Sahih-ül Buhari'de büzüre urunma. Oğlum ona ettim, bu urunlar sen bilmeliler, bu urun nämeydim. Onday mahbariden eşittim dedi, bir de bir adam bana şılattara et dedi, ahundan sonra deyip dedi. Şola adam dağık tanıyan, araday namazını okuyanak. Näme bir agdalylyk dürüstçük bolup, musulmanlar dağınıklığa saljak bolup, musulmanlar dargatjak bolup, ya bir okuyup gelipdir, ya mahbaran maşynda oturupdyr, bir geňdäk zat eşitipdir ya öwrenipdir. Din, musulmançylyk ýüregen ýanrady ýok. Bir samsyga adamla bilen jedilleşenne, ya ahul mollaň üstüne baryp fakyrlanyp men bilýän, sen bilmeýän diýenne, ya adamlara özüne baktyrjak bol, şoňa iftihar bilýärdi. Peygamberimiz de aýdypdyr, dine ýüregen ýanmaly diýipdir. Musulmançylygy ewal kitjek bolmaly, näinki firqaňy ewal kitjek bolmaly. Näinki öz bir zatdan bir ýerden bir zat öwrenipdirsiň ya eşitipdirsiň, ha şonu aýsam men ahuny kipletmerin, ahuny putlatmarin men falan men nip mesjitde, jemaatda, tükanyň agdynda. Mesjid mihrabda eken haram zat iş. Peygamberimiz näme diýipdir? Gawjatdan kulak asyn. Ala sallallahu aleyhi ve sellem. Ahli sünnetin 6 tane sahih hadis kitabı var. Şoň İbn Mace diýen sahihinde var. Sahih hadis Peygamberimiz aýdypdyr. Göreýil näme diýipdir Peygamberimiz? Men talabal ilme liyubahi bihil ulama'a ve yumari bihis sufaha'a aw liyasrifa wujuhan nas ilayhi fehuve fi'n-nar. Hadisun sahih rawahu İbn Mace. Peygamberimiz aýdypdyr. Bir adam ilm öwrense, bir yerden öwrenipdir, bir ýaňa gidipdir, ya mahbara ya her ýagdaýda bolsun. Maksady näme? Liyubahi bihil ulama'a. Ahu mollan üstüne fakyrlanjak bolýar. Siz bilýän nädirsiňiz, men bilýändir naşlatlar diýjek bolýar. Şol adam we yumari bihis sufaha, samsyk bikar zat men iş ýok adamla bilen jedilleşik bolup ilm öwrenýär, ya mahbara gulak asýar. Aw liyasrifa wujuhan nas ilayhi, ya adamları özüne baktırjak bolýar. O bir de bir zat bilýän o diýdirjek bolýar. Peygamberimiz aýdypdyr, şin niýetlen haýsy bir bolsa, fa huwa fi'n-nar, şol adam cehenneme girmeli bolar diýipdir. Sahih hadis Peygamberimiz aýdýaşkefi. Ahun men ýuwaş ýerine aýt, Rasulullah'ın kefi. Sahih İbn Mace'de var. Eger cüz bi hak mirabat jaat'at, der ateş nişanan seccadaat. Hazreti Sa'di aýdýar. Eger cüz bi hak mirabat jaat'at, der ateş nişanan seccadaat. Niyetin Hudaý bolmandan soňra namazlyň menen bileten cehennem oklarla diýipdir. Başga hyýal edama diýipdir. Eger cüz bi hak mirabat jaat'at, der ateş peşanan seccadaat. Ey keplep duran ahuncan, niyetin salym bolsun, özüme aýdýan ha. Fakat Allah Taala'nın rezaýaty bolsun. Fakat din gaýgasy bolsun, musulmançylyk bolsun, iman we İslamiýet ýürümek niýetde bolsun. Eger cüz bi hak mirabat jaat'at, der ateş nişanan seccadat. Niyetin Hudaýyň razyçylygy bolmany, yol palanynyň putnatmadym, palanynyň kepletmedim, ine men sabit etip bereýin, ýör bile gitjek bolsaň, ya tükänne ya bir şiddet tefsirlen gafsynyň agdyna, ya bir 3 milekle bolog ýysyra saljak bolsaň, ol adam cehenneme girmeli bolar diýipdir. Rasulullah'ın aýdan sözi. Hazreti Sa'di de şu hadisten ine bir däne beýt etip bejeripdir. Namazlyň menen bile cehennem oklarla diýipdir. Hyýal etme diýipdir. İslamiyet, musulmançylyk, ittihat, agdy birlik, musulman dogulmap gowy ýol bilen gitmelidir. Ak ýol bilen gitmelidir. Firqa gaýgydyp, ya bir zady gaýgydyp, ya meselen men aýdanym bolmaly, men ustadymy aýdany bolmaly, men eşdenim bolmaly. Ýol mahbaraň arkasynda oturan beter çuňyr bilýär bir zat kimdigdi beli daňyrdak oturanda näme diýipdi, agdalylyk döresip durmaly. Hi musulmançylyga ýüregen ýanadym edermiş zady. Hi Allah'ın razyçylygyny söýjek diýip jany bilen iman gaýgatýan adam edermiş zady. Hiç etmez. Hiç etmez musulmançylyk gaýgatýan adam. Görünüp duran zat gibi. Hayp wagt az,
men yine bir gurrun qysgaçyk geçirjek, ýoksa iki sofiň arasy, iki mollaň arasy, hatta Abu Hanife bilen başga öwliýalaryň arasynda, ya erheliň arasynda, ya mescidiň arasynda, iki jemaatyň arasynda, ya taýfa bolup oňuşmaýarlaryň arasynda ýeke mysal bilen açyklap hyzmatyňa ýetirerdim. İnşallah Allah Taala başga bir fursatda köplese açyk hyzmatyňda ýetiren, belkim hi bolman türkmen dogallamyda açyk ak ýol açyk bolar ýaly inşallah. Qysgaçyk geçireyin inşallah. Yine 6-7 daqiqaga wagtym var. Ey Abu Ubayda, baranda agdy birlik bol, çaşma diýipdir. Barıpdyr, bolýa diýipdir. Imam boljak bolupdyr, Amr ibn As men geçip, sen geçden geç ağa diýipdir. Sen geçden geç diýipdir. Namaz okypdyrlar, ağda çykalypdyr düşmanlaryň üstüne barmaga. Amr indi 500 neferiň farmandasy boldy. İnden meylek giyce yürüymeli, günnüz istirahat etmelidir. Berekallah. İnden meylek giyce yürüymelidir. Nämeden çürüyüm? Günnüz yürüysek düşman bizi görür, bizim ağızlığımız bilir. Bizce 500 nefer deyipdir. Ola da 10.000, 100.000, 200.000 gelip gelse näme olacak elimizden deyipdir. Günnüz buqnar deyipdir, giyce yol yürüyor deyipdir. Berekallah. Adam dine hizmet edeyin diye her yoldan hizmet etip bilyen ha. Men işim ma, men tukanım ma, men işim palan tüyüslü, men bazı çes bolamda näme etjek, men koynum ma, men yerim ma, hem biz bahana bolyan ha bu zatda. Günah etjekdi bolsa adama yol kendir, sowap etjekdi bolsa yol ken. Görüp giyjen garanqylygyndan näme hayırlanyp dulu. Giyjen garanqylygyndan yol ýürüp dulu İslam ýaýratjak bol. Giyjen garanqylygyndan haram işden çürüm, günah işden çürüm, akşam gözleşip berenne ba. Giyjen garanqylygyndan Allah Taala'nın huzuruny ferişte ýanyp bolup durarny gözleşip durenne ba. Giyjen garanqylygyny gözleşip günah iş etmeden çürüm. Bir adam giyjen garanqylygyny gözleşip giyje hem mekşetika Allah Taala'nın huzuruny dureň ferişte ýanyp bolup diýip. Onqada geçip barya, onqada geçip barya. Men kan durmayynna. Ewa süýşdirler. Giyje üşüpdirler, sowuk bolupdyr. Bir ýeri qontyrlar giyje. Ot ýakjak bolupdyrlar. Amr ibn al-As 500 neferiň başy. Ot ýakmana ejadaňyz ýok diýipdir hiç gaýsy. Üşüýäs diýipdirler, gerekli adamyz bar diýipdirler. Beter qaharlanypdyr. Rasulullah aleyhissalatu vesselam meni wellet diýipdir. Hiç gaýsyňyz ejadaňyz ýok, ot ýakma diýipdir. Ot yakarsanız deyipdir. O dağlan defeleň üstünden düşmanyny gözläp duranlar deyipdir. Biziň ağda çykdygymyz biler deyipdir. Bir çoýunjak, gyzgyn gerek, nahar gerek deyip hemmämiz darga helak bolar deyipdir. Biziň daşymyz gabak çyk öldürärler deyipdir. Oduň goleýinden marmarsyňyz hiç gaýsyňyz, ýakmany dejadaňyz ýok deyipdir. Soňra Medine gelenlerine Rasulullah aýtypdyrlar. Ol ot ýaktyrmady bize deyipdirler. Amr ibn al-As ýanky delilini aýtypdyr. Fa aqarrahu'n nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem. Peýgamberimiz aýtdyr, "Gawy iş etipsiň, oňarpsyň" diýipdir. Gawy iş etipsiň diýipdir. Dogry diýýäňda diýipdir. Ot ýakjak diýip ýakan bolsaň, ola da gören bolsa, dofulan bolsa näme? Hile hem batyrlykdyr ýerinde, ony başarmaga kişi gerekdir diýip maktan bolýar. Hile hem batyrlykdyr ýerinde, ony başarmaga kişi gerekdir. Ýene öwrak süýşipdirler. Ahir düşmanın üstüne barttırlar. Düşman kaçıptır, bile kavalaptır. Düşman kaçıptır, bile kavalaptır. Hazreti Amr ibn al-As bir koşunun başı farmandesi durun deyiptir. İndemeyle kavalamana ejadaňyz ýok deyiptir. Ey gideyli barayli yıkayıl deyiptir. Helak eder, öldürür kafirleri. Zatlarını alıp kaydar, olca eder. Resulullah'ın devendirir. Gitmeyene ejadaňyz ýok deyiptir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a aýdypdyrlar soňra Amr ibn al-As bizi üstülerine iyi vermedi. Rahat helak etip bilýät diýipdirler. Hazreti Amr ibn al-As radiyallahu anh aýdypdyr. Ya Rasulullah korktum diýipdir. Aňyrda bizi gabap, aňryk çekip näçe müň nefer gözdeşdiğim kadip ihtiyat etdim diýipdir. Bizi giň meýdany eltip, aňyrrak çekip 100.000 nefer daşymyzy alyp gabap, 500.000 öldürär kaýıp korktum diýipdir. Peýgamberimiz gawy iş etipsiň, uğratmandyrsın diýipdir. Oňartdyrsın, saklapdyrsın diýipdir. Hizmet etmeyenler mi işi benimle? Bunlar nadire zahmetler çekipdirler. Bunlar soğukları geçirttirler. Giyicileri geçirttirler. Aç susuzlukları geçirttirler. Yeni şol bir jewullyk sefere gidende çay, su, maşinin içinde yoldaşlyk bilen oňuşmak kyn. Şol horlyk kynçylygyň içinde de agdy birlik bilen saklap gaýtýaly. Bulan gursaklar näki nur näme? Bulan gursaklar näki Allah muhabbeti näme? Bulan gursaklar näki Hudaýyň ışky näme? Diniň ışky näme?
Hazreti Mevlana'nın birci beytini okuyayım tamam edeyim. Akıbet türraft khahi na tamam karhayet ettero nane tuham. Ey Müslüman diptir. Burun senni gidersin ha diptir. Haçan çörüğün tamdıra koyan vaxtında çörüğün bişmeke canın çıkar ha diptir. Doğruca vururun da. Haysi bir adam cay çıkanına dünyeden geçti. Haysi bir adam men maksadım yetti minni. Hudaya men amada diye ne acel geldi üstüne. Haysi bir adam öyüne yeten ne acel geldi. Haysi bir adam men hemme adam tekmil ollindi men amada diye adam gitti. Akıbet toreft khahi na tamam karhayet ektero nane tuham. Çörüğün hamir yoğurundan saram. Çörüğün bişmeke dünyadan geçersin diptir. Onun için bir din kaygısını et. Ahiret kaygını et. Kabr kaygını et. Kıyamet kaygını et. Koy Müslümançık yürüyüp dursun. Sen sebep olursun inniki neslin içinde Allah diyecek adamlara. Ol gülyancak çağa çıkla Subhanaka okuymadan çürüyüm. Dehret öğrenmeden çürüyüm. Allahu Ekber öğrenmeden çürüyüm. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam tanıymadan çürüyüm. Ve bil ahire Allah'ın nuru yayramağa azıcık sebep olacak bolmalı bolar ahir. İnhe 3 tane olaqan mavzu boldu. Deslapsi mal vurrungi. Arasta adam, arasta yana harc eder. İsraf etmer. Doğruca gerek yerini verer, haram yere harc etmez. Men başarmarın hele diyer. Men başarmarın eğer diyer. Men başarmarın dost boydoş deyip mert battırır. Kilenci vurrun, ağdı birlikte olmar. Mehabbette olmar. Bu vurunur, ha falan yayt yamin, falandan çuymak ya yok. Hatta kal özümüzden çuyum. Başka or ahtilaf vurrun ağıttem. Her kim la ilahe illa Muhammed Resulullah Müslüman doğum diyor. Bitir kalma galet görmeli. Bitir cidilimin görmeli. Narahatın mam, oğdan mam. Bak kafirlere döktü. Kafirli Müslümanları kırıp be. Şolardan çün fikrin harap eden akti. Gep öz ahun muallağından çün fikrin harap etip ben. Din aygat yanı deyip. Bak kafirli veren mollu. Müslümana ağdalık etmeliler deyip elinden tutacak ay. Yine düşünmedi mi? Anrak istin. Düşündürecek de olup verme. Öz imanına kaim ol. Allah Teala kalpleriniz, öylüğünüz, yüzü gözlüğünüz nuru imanından dolasın inşallah. Huday izzetini de arttırsın. Bak diyeceğin yarını 10 yarımda Resulullah'ın yaşayışını eşecek deyip durmalı. Mutmain ol. Üstünüz ferişteden ne oludur? Nurdan ne oludur? Bilyen ve bilmeyen yerlerinizde münglerçe bereket üstünüze yağıyandır inşallah. Bir alhamd kulu vallah Sure-i Felak ve Nas koşup okuyun. İnşallah ilgun vatanımıza ötülleri de hemmesine dua eder inşallah. Okuyuverin. Euzu billahi mineşşeytan. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Molla Ahmetcan dügünçten ilahi amin. Dua et Ahmetcan ilahi amin. Hatmi Kur'an-ı Kerimleri vadiplerle ilahi amin. İçeride dışarıda hemmelerine dua ediyor. Huday ağzı birlikten ayırmasın. Başka yurtlarda qıran-cıran azıcıklardan üstüne Müslümanlar. Huday bizim yurdumuz sözüratlardan emin etsin can Huday. Huday parahatçılık emniyetten ayırmasın. Huday ağzı birlikten ayırmasın. Din hücrelerimiz yürüyüp dursun. Mescid medreselerimiz yürüyüp dursun can Huday. Amin ya ilahel alemin. Peygamberlerin hürmetine, evliyaların hürmetine, şehitlerin kanının hürmetine. Amin can Huday. Feriştelerin hürmetine bir rahmetke ya erhamer rahmin. Huday izzetini da arttırın. Yoldaşlarınızın da elinden tutavır.